Hormatly Ata Watan Dünyada Gepleşen tomoşaçylary, biz Ata Watan Dünyada Gepleşimizde ýürüýte bir goşmaja han etdik. Olam esasen awtology bilen gyzyklanýanlar üçin ene bir Karl Marx, Amerikada bilýän Karl Marx, Sacramento şäherine Karl Marx'a geldik. Ine şu ýerden ýürüýte ýazgy etdik. Şu ýazgymyzdan Ata Watan TV YouTube kanalymyzdan, Ata Watan TV.com'dan tomoş edip bilersiňiz. Ine berde BMW we Mercedes we Tesla we muňlarça maşyn var. Ben betne ýazgy etmedik. Ýöne bir näme sana maşyn tanıtýas. Galanam näme gepleşmede fiýetlerini tomoş edip bilersiňiz.